Endi mına agayınlar jana mına baldarımızdan körsetken körünüsün körüp kança-kançamız oylanıp kaldık. Hakikaten bol öte bir kuştu körünüs boldu. Biroq hakikaten janağı bu körünüslerdi körüp öte köp oylanatan nerseler köp eken. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de merhamet kılıp aytadi: "Kuntum hayra ummetin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf ve tenhauna anil munkar ve tu'minuna billah." Sizler adamzat üçün çıkarılgan ümmetin jaksı bolup çıkarıldınız. Nemenen jaksylıkka buyuruu menen, jamadyktан kaytaruu menen, Allah'a iman keltirүү menen. Bul jaksylıkka buyuruu jalgız gana moldanın gana jumusy emes, belkim siz bilen bizden barşamyzyň jumusumuz. Eň birinçi bul ata-ananyň jumusu. Ata-ana eň birinçi balasyny jaksylyka buyurup öýretүү gerek, jamadyktан kaytaryp öýretүү gerek. Eger kaysı bir ata-ana özüniň balasyna dinde öýretse, şeriatda öýretse, Kur'anda öýretetin bolsa, osu ömürdiň özünde öte ırza bolat. Osu ömürdiň özünde öte bir baldarından ırza bolup durup, seni bakkalyma razymyn dej beret. Seni 9 ay kötergenime razymyn dej beret. Seni 2 yıl yemizgenime ırzamyn dej beret. Karaňyzda jamandyktан kaytaruu, bul jamandykty barşamyz bilemiz. Jamandyktan eň jamany bul Hudaýsyzlyk. Hudaýga senbew. Bizde halkymyzda öte bir keremet mahal bar. Hudaýdan korkpagandan kork deydi. Hudaýdan korkpagan adam barly narseni isteydi. Hudaýdan korkpagan adamga ata-ana gerek emes. Katyn balaşaga gerek emes. Ogan agaýyn tugan tuğuşkan gerek emes. Ogan yel jurt gerek emes. Belkim Allah subhanahu wa ta'aladan korku gerek. Ol jamandyktan kaytkan adam demek onda iman bar degen söz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytady, 3 yerde adam zattyň imany çykyp durat deydi, 3 yerde. Sonuň eň birisi zina kılıp atkan wagtda adamda iman çykyp durat. Zinakor adam menen birge iman birge bolmaýdy. Karaňyz. Zinany kim kılat? Hudaýdan korkmagan adam kılat. Karaňyz. Oynaşykty kim kılat? Hudaýdan korkmagan adam kılat. Karaň, osu wagtda iman çykyp durar eken. Yekensi urluk kılıp atkan wagtda adamdan iman çykyp durat dedi. Urluk kılıp atkan adamda. Bul urluk her türlü bolat bilesizler. Bir adam sözben, bir adam kolmen, bir adam közben, bir adam kulakben urluk kılat. Osu urluktan saklan. Osu wagtda adamdan iman çykyp durat dedi. Üçüncüsü adam öldürüp atkan wagtda. Adam öldüreten adamda iman bolmay galat. Karaňyz, iman çykyp durat. İman kimde bolady? İman Allah'dan korkatın adamda bolat. Üyatı bar adamda bolat. Yüreginde imanı bar adamda iman bolat. Bolmasan bol öte kıyın nerse. Sol üçün Allah subhanahu wa ta'ala siz bilen bizge hiç kaşan bir jamanlykda kalamayt. Allah subhanahu wa ta'ala bizlerge her daim mehribançylykda kalayt.